Şu taýdan mana Pygamber sallam aýdypdyr ki her musulmanyň ýüreginde iki däne öý bar diýipdir. Her musulmanyň, her ynsanyň ýüreginde iki däne öý bar diýýär. Bir öýi şeýtanyňky, bir öýi perişdäňki diýýär. Biziň ýani her gaýsymyň ýüreginde iki bölek, bir bölek şeýtanyňky öýi bar şoň şu tada. Bir bölek de perişdäňki. Perişde gaw-gaw zatlary maňa saňa elka etýär. Gawy-gawy zatlar seň ýüregiňe salýar. O gije bir wagtda okyň turupdyr. Tur tähejjüd oky şu wagt diýip. Sadaka bermeli bolsa, haýyr-hesat etme bolsa, haýsy bir iş bolsa şo perişde saňa elka etýär diýýär şony. Seň ýüregiňe salýar şony. Emma ol şeýtan näme etýär? Seni ýok-ýok zatlara weswese etýär. Görseň otyrsyň hiç zatdan habaryň ýok. Ýok bir zat ýadyňa uçýar. Jan Hudaý. Nirden gelenini bileňak. Nirden gelipdir? Şol şeýtan. Min şerril weswasil hannas. Weswese etýär. Oňam sen Allaha mutewejjih bolsaň, penhan bolýar, ýygrylýar diýýär. Ta sen Alladan gafyl bolduň, Allanyň mejlisinden gafyl bolduň, Allaň aýdanyndan gafyl bolduň, ýamaşjadan gelip diýýär, näme etýär diýýär? Şunçjadyny seň ýüregiňe salyp, ýamaşjadan şol weswese etmände durýar diýýär musulman dogan. Otam şo taýdan maňa gerekli, köşe şeýtanyň weswesesini aňlaýly, ýürek daş ölen, ýürek sanjanyny aňlaýaň-da. Ýürek sanjanyny aňlaýaň. Eýni şo baryp ýüregimiz weswese bolanda-da şony aňlamaly. Ozam şu ýüregimiz weswese bolanda Allaha sygynmaly. Ine ýok ýok weswese gelýär. Birden-de biriniň hakynda bahylçylyk gelýär ýüregiňe. Şony A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Sygynýan Allaha kawlan şeýtandan, kawlan şeýtandan. 4-5 tarap şony aýtsaň, özi ýok bolup gitýändir. Inne keýdeş-şeýtani kâne zaife, şeýtanyň hilesi Alla zeýif zady, bir şeýle kuwwat ýok onda. Ýöne o haçan şir bolýar? Ol wagty ki adam şoň ugruna gitdi. Inelekem tagryban bir 7-8 ýylla boldy da men Işan Haý Durugyny diýip bir CD gurdum. Osam gyzyp barşyma Aýjan işan, Bijan işan, Palan işan diýip adyny tutdum men onuň. Olam oň ogly gelip men men dawalaşyp dawalaşyp sen meň näneme töhmet tutdurdyň. Onda sen näneň näme etýär diýdim oňa. Sen näneň etýän işini aýt, men saňa aýdaýyn şuň näme nämeligini diýdim. Olam şeýle bolýar, şeý diýip aýtýar, men baş jynyň gürrüň daşy diýdim men. Şuňa jyn sataşypdyr diýdim. Osam wede diýdim. Şu wagt şu şu wagt özüň gowy köke diýe. Şu wagt şu daş töwerekde zenanalar bar ahim. Men dişime palany girdi, palany gelip du, biz saňa işanlyk berjek bolýas, sen şuny almaly, almasaň palany etjek, şu dogruja şeýtanyň ýolşy. O öňçe teleke bolup gelene bakyma. Inelekem Adam ata, atamyzy azdyrjak bolanda, şeýtan Kuranda Allah Taala şoň dastanyny getiripdir. Näme diýýär şunda? Adam ata. Eý Adam ata, men seni azdyrjak bolýandyryn ha. Sen şu bagdan sen hetmin iýmeli-la sen, men saňa duşman ha diýipdirmi şu? Ýok. Näme diýip diýýär? Kale ma nahakuma rabbukuma an hazihi şejara. Eý Adam ata Hawa enene gabat diýen gulak asyň. Allah Taala şu bagdan iýme diýdi. Ola şundan şim iýme diýdi. Illa an tekuna melekeyn we de siz şu bagdan iýseňiz siz perişde bolýaňyz. Ew tekuna minel halidin hemişeki şu cennetde bolýaňyz. We kasemehuma ant içdi diýär. Inni lekuma leminen nasihin. Allah bilen kasam, çynym bilen ha men. Baba siz şuny iden görüň. Öwünçäk gelende dost bolup gelýär. Osam oň aýtýanyny kabul etdiňmi? Hä maňa işanlyk beriljek bolýar oý. Bir zat beriljek bolýar, maňa bir paý beriljek bolýar oý. Onça paýmyka diýip duran ody boýun alsaň, Oňam yzy näme bolýar? Yzy nälekem bar, şol Bijan işan diýenden sonra. Küllen şu wagt dälipdir. Daşary çykanyny habardar bolmasaň, nirä gitýäni bilde diýýär. Şoňa meňzeş şu tamam şu işan heleliň soňuny gözläň. Şoň yzy dälime barýar. Kuran şony aýdypdyr-da. Wa men ýaşan zikr rahman Her kimiki Allanyň şerigatyndan ýüz öwürse, şeýtanyň aýdanyny boýun boýun alyp, Allaň aýdanyndan ýüz öwürse, Nukayyir lehu şeýtan, Allah biz bir şeýtany şoňa musallat etýär diýýär. Fehuve lehu karin. Şo şeýtan gelip şoňa dost bolýar diýýär. Ýanyna gelýär, hawa näme? Biz saňa paý berjek bolýar. Saňa işanlyk berjek bolýar. Dogruja şeýtanyň ýolşy. Gawulyk bilen gelýär. Ozam soram näme etdi? Etjegini etýär, soram indi muň elinden çykyp bolanak. Aýally oglum şuň hakynda beter habardar bolmaly. Zenana diýen jemaatda işanlyk bolmar, ýalan gürrüň. Zenana işanlyk näme bilýäňmi? Şu adamsynyň hytmatyny etsin. Bäş wagt namazyna gaýym bolsun. Arazasyna gaýym bolsun. Hejabına gaýym bolsun. Haýsy bir zenanda maňa işanlyk berýär, wallahi ýerine ýylan alýar. Boş gürrüň. Dükan açypdyrlar özlerine. Şoň üstünden baýjak bolup başladylar. Meni seni gaýgyryp duran o-da. Otam şo taýdan özi habardar bolaýdy. Pygamberimiz aýdypdyr-da, her kimiň ýanynda bir şeýtan bar diýdi. Ýani her kim dünýä gelende bir deý, bir şeýtan şo bilen bileje dünýä gelýär diýdi. Ýa Resulallah diýdi diýe. Seň-de şeýtanyň barmy diýdi. Meň-de şeýtanym bar. Ýöne meňki musulman boldy diýdi. Meňki musulman boldy, emma biziň şeýtanymyz musulman däl. Biziň her gaýsymyzyň gapdalynda kafir şeýtan bar. Şo kafir şeýtany semritseň, ugruna gitseň, şol adamyň üstüne münýär, soram terbiýe edenak soram. El çekmeýär soram. Emma şu başda geldimi, Inäle kem sen weswese etmän durdymy, auzubilläň kän okydyň, ondan bärde-de şerigat ugruna gep bilen ulamardan birden doga alsaň, o has höwre başartmajak bolsa ine mufti Abdylla Merdani barda, elhamdülillah şu zadyň ussasy, şol gitmeli şeýläk, şumara telefonyny aýdaýyn men oda, sefr nosed ýazda, nosed şesýek, Hawa. Haftada heş sesi çar. Şoň şumar telefony. Şo Hudaýyň bendesi şu zatlardan üçin Hudaý üçin şeýle oty, puldan üçin oturana o. Dogadan üçin mufti merdani pul alana. Bu zatlardan üçin pul alana. Her kim näme berse berýär-de ýöne. Pul ber diýip de durana pahyr. Hudaý üçin etýär. O şol adamlaryň ýanynda şoňa meňzeş başga ulamalarda bolsa bir suraty şerisi bar şoň. Şo ýoldan gitmeli inşallah taala.